Balki mehruwan adamlar, hormatly aýdymsa söýjiler. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe, Pehim paýhasymany magtumly Praga ýylyna gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmeniň milli medeniýeti dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Gepleşigimiziň başynda milli medeniýetimizi, türkmeniň halipalarymyzdan gelýär bagşylyk sungatyny, halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka daly gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýar. Gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary wesendin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täsanyny başlaýarys. Gepleşigimiziň bu edek sanyna türkmeniň bagşylyk sungaty barada, bagşylyk sungatynyň bir dürli ýollary barada, halipa şähertlik ýollary barada, zenan bagşlanmaz barada aýdym sagly gyzykly gepleşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bu sanyna Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşylyk sungaty kafedrasynyň ulumolamy Mähri Hojaýewa bizde mehmançylykda. Mähri halipa gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun, halipalar ýoly bilen atly şu ajaýyp gepleşiňizde mehman bolýarys elbetde biziň bugun kullemizde türkmen medeniýeti sungaty, türkmeniň milliligi bütün dünýä ýaňsalýar. Şeýle ajaýyp zamanany bize peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri Mehriwan hem gahrman arka dağymyzyň, hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, belent başlar aman bolsun. El ýurt bähwitli alyp barýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Halipa, sag bolun, ýüregiňizde weslen arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşigimiziň başynda aýdym sady alemine gelişiňiz barada bir ilkinji halipalaryňyz barada gurrun beräsiňiz. Başyna elbetde milli bagşçylyk sungaty özüniň göz başyna gadymiyetiň jümüşinden alqaýdýar. Milli bagşçylyk sungatymyza özüniň ömrüni bagş eden bir näçe halipalarymyz bar. Ger vilayetlerimizde sözleýiş ähliňe görä ýollara bölünipdir milli bagşçylyk sungatymyz. Şol ýollarda da özleriniň ihlasy bilen şu öz mehrini siňdirip türkmeniň gazma dutaryna ihlas bilen ýapyşan bir näçe halipalarymyz uly ýyz goýup gidipdirler. Biz hem şol halipalaryň ýoluny ýöredip inha häzirki wagtda Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşçylyk sungaty kafedrasyna ýaş molimler şeýlede halipa molimler bilen birlikde zähmet çekýär. Umuman milli bagşçylyk sungatyna gelmegime esas sebäp bolan meniň öz ejem. Şol ejemiň ihlasy bilen öz aýallygynym oglerek bilen şu Mar welaýatynyň pendi sähralaryna öz aýdym sazy bilen bagşçylyk sungatyna uly ýyz goýup giden Agaly Akmehmedowyň toparyna gatnadym. Şol toparda bir näçe aýdymdyr sazlary öwrenip milli bagşçylyk sungatymyzyň salar saryk ýolundan bir näçe aýdymdyr sazlaryň inçe sirlerini öwrendim. Soňra netibäm çekip şu Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip boldum. Bir näçe halipalarymyzdan bilim aldım, ýagny aýratynam şu Zenan Bagşymy Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewadan milli bagşçylyk sungatymyzdaky ahal bagşçylyk sungatynyň bir inçe sirlerini öwrendim. Häzirki döwürde de talip ýaşlara öwredenmizde de şu halipalarymyza ýüz tutup halipalarymyz bilen maslahatlaşyp aýdymdyr sazlanmazy öwrenmekligimizi hemem öwretmekligimizi dowam edýär. Sag bolun halipa, gepleşigimizde aýdym sady alemine gelişiňiz barada ajaýyp gurrunlygyňyz berdiňiz. Indi gepleşigimiň şu ýerine bir siziň ýerine ýetirmeňizde halipalardan bir öwrünen aýdymlaňyzyň biri bilen dowam edýärin. Soň gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edibererdik. Başyna. Oh
ellerden ziyada onun hizmetine durasın gelir. Edepli ekramlı mülayim zada te ölünçen bile yürüsün gelir. Te ölünçen bile yürüsün gelir. Güzel vardır uzun boylu alkami, arankı icede düşür yalkami. Sözlüğün sözleri misli balkimin, tapıp nirde bolsa alasın gelir. Tapıp nirde bolsa alasın gelir. Beresin gelir, ni hacet islese beresin gelir. Mağtumulu isin gerektir gözele, mağtumulu isin gerektir gözele. Yerine kısmet bolsa dartar edele. Dünya mal harcet yaxşı gözele, yamanın yanından kaçasın gelir. Edepli ekramlı mülayim zada te ölünçen bile yürüsün gelir. Onun hizmetine durasın gelir. Halipa sawolun aýdyp beren aýdymyňyz üçin halipa şu ýylmyz Pähim paýhasym many magtumul Praga ýylly bir atlandyrly magtumul Pragaýyň goşgularyna bagşylyk sunwatynak ornu arada bir söhbetdeşigimiz dowam edäsek. Elbette magtumul atamyz öz döwrüne bir bitewiligi türkmen halkymyza bir saçaga jem etmäniň şeýlede bir karar döwleti arzulan şahir hökmüne tanalýar. Magtumul Pragaýyň şygyrlaryna türkmeniň geçmiş taryhy baştan geçirenlerin ählisi şeýle bir şirinlik bile ýanglanýar. Magtumul Pragy öz şygyrlaryna berkarar döwlet islerini, elbette Magtumul atamyzyň şol arzulan berkarar döwletinde ýaşamak bagty bolsa biziň paýymyza düşdi. Akyldar şahir Magtumul Pragynyň şygyrlaryny okaýan her bir insan durmuş hakyna soraglara jogap tapmagyna uly mümkinçilik bar. Ýagny Magtumul atamyzyň şygyrlaryna insanyň insaniýetlik duýgusy, şeýlede ýigitlerimize mertlik, batyrlyk duýgusyny bermekde, şeýlede ýaş nesilimizi terbiýelemekde de Magtumul atamyzyň şygyrlary uly orun tutýar. Magtumul atamyzyň magtumul sözlerim sada goşdan uz bolar diýen setirlerinden ilham alan bagşydyr sadannalamyz Magtumul atamyzyň hemme şygyrlaryny diýen ýaly aýdym edip ýerine ýetiripdirler. Elbette biz hem näme şol halipalarymyzdan miras galan şol aýdymlary ýazgylaryň üstü bile diňleýär. Şeýlede halipalarymyzdan öz elinden görüp öwrenýär. Türkmen halk aýdymlary diýip halkymyzyň kalbyna siňkiden şol aýdymlar häzirki döwreçeli biziň halkymyzyň uly söýgüsine münasip bolup gelýär. Sağ olun halipa, gepleşigimiziň şu ýerine Magtumul atamyzyň sözlerini ajaýyp aýdymlardan birini ýerine ýetirseňiz, soň gepleşigimiz söhbetdeşik dowam edibereriz.
Halipa aýdyp beren aýdymyňyz üçin sag bolun. Gepleşimiň şu ýerine bir magtumul atamyzyň goşgulary ýaş neslimiz üçin bir edep terbiýe bolup durýar diýip belläp geçdiňiz. Şolar barada bir gepleşimiň dowam edäýsek. Biziň şu ajaýyp döwrümizde gahrman arkadağymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyz bir ýaş nesillerimize uly ynam bildirýär. Biziň ýaşlarymyzyň watan söýji, mert öz hünärleriniň eýesi bolup ýetişmekleri üçin uly tagallalar edýär. Elbetde şu ýyl kyýylymyzyň hem Magtumuly Pragynyň ady bilen baglanşdyryp atlandyrylmagynyň özünde de bir ullakan many bar. Sebäbi biziň ýaşlarymyzyň bir edepli, terbiýeli bolmak üçin Magtumuly Pragynyň edep terbiýe baradaky ýazan her bir şygyryna watan söýçilik, ene toprağymyzda bolan söýgi uly joşgyn bilen ýanglanýar. Elbetde Magtumuly atamyz biziň türkmen halkymyza, biziň şu ene toprağymyza, ata watanymyza bolan söýgüsi her bir setirine duýmak bolýar. Akyldar şahyrymyzyň şygyrlaryny aýdym edip halka ýetirýän bagştadanlarymyz diňleýän ýaşlar ýa-da bolmasa Magtumuly Pragynyň goşgularyny okayan ýaşlarymyzyň ählisine şo duýgularyň bir täzeden bir uly joşgyn bilen oýanmagyna uly kömek edýär. Magtumuly Pragy öz şygyrlaryna watançylyk duýgusyny, gahrmançylyk, edep terbiýe duýgusyny şeýle bir uly joşgyn bilen goýup giden bolsa elbetde näme şu biziň gelin gyzlarymyz dogrusyna da ýazan şygyrlaryna edep terbiýeli bolmaklary, ýani şol gelin gyzlarymyzyň uz basyp ýörüýüşi, şeýle-de gelin gyzlarymyzyň edep terbiýesi dogrusyna bir näçe şygyrlar ýazypdyr. Uçurdum kolumdan şonkar kuşumdu ah kuşumu canım kurban tede gelen nowlay nowlay
bolup telmurup galyma gel galym canım kurban täze gelen nowlay nowlay Tergezanım bolup telmurup galyma gel galym canım kurban täze gelen nowlay nowlay Sağ olun Mehri Halipa aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin. Halipa şu ýollar barada bir iz goýkydan halipalarymyz barada gepleşigimiz dowam edäýek. Gaty dogry bolar elbetde milli bagysçylyk sunwatymyz dogrusynda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman hem Mehriban Arkadagymyz öz eserlerini aýratyn bellek geçýär. Anha ile döwletgeler bolsa atly kitabyna gönden gönüşi milli bagysçylyk sunwatymyz onuň ýollary şeýlede şu milli bagysçylyk sunwatymyzda uly ýyz goýup giden bagysçylarymyz dogrusynda bir näçe maglumatlar berýär. Elbetde bizem şol gahrman Arkadagymyzyň şol kitaplarynyň ählisini özümiziň ýan kitabymyza öwrüp taliplere geçen sapaklarımızda ulanýas milli bagysçylyk sunwatymyz ahal ýoly, salarsaryk ýoly, ýomut gökleň ýoly, damana ýoly, ärsary ýoly, çopan ýoly, çowdur ýoly ýaly ýollardan şeýlede bir näçe ugurlardan ibaret bolup durýar. Ýollarymyz dogrusyna aýdyp geçemizde biziň şu ýollarymyz birleşip Türkmen milli bagysçylyk sunwatyny düzýär. Welayat arasynda sözleýiş şiwesi bilen bölüşilen şu ýollarymyz özüniň bir şirinligi bilen özleriniň bir ses alyş aýratyrlygy bilen bir-birinden tapawutlanýar. Elbetde ýan gaýdyp geçişimiz ýaly şu ýollarymyzda bir näçe halipalar özleriniň ihlasy bilen şu milli bagysçylyk sunwatymyzda halipa şähertligiň üstü bilen biziň şuun kullarymyza çelli milli bagysçylyk sunwatymyzyň gelmegine uly ähmiýet beripdirler. Elbetde näme halipalarymyzyň bize miras galan ýazgylaryny diňläp häzirki döwürde bizem şol halipa şähertlik ýolyny dowam edýäs. Ýan gaýdyp geçişimiz ýaly ýollarymyzdan başga-da şu milli bagysçylyk sunwatymyzda tirme bagysçylyk ugry, desantçylyk ugry şeýle hem ýanama bagysçylyk ugry ýaly ugurlarymyz hem bar. Adyndan belli bolşy ýaly tirme bagysçylyk ugrymyz tirip ýerine ýetirmek, ýagny şu nusgaw edebiýatymyzda uly ýyz goýup giden şahyrlaryň şygyrlaryny aýdym edip ýerine ýetirmek, şeýlede dessalarymyzdan goşgular alyp şonu aýdym edip ýerine ýetirmege bagysçylyk sunwatyny tirme ugry diýip aýdylýar. Elbetde näme tirme bagysçylyk ugran biziň ýanky sana geçen ýollarymyzyň ählisine mahsuslukda ösüp kämilleşip halipadan şägirde geçip biziň şuun kullarymyza gelip ýetipdir. Elbetde näme şu desantçylyk ugrumyzam adyndan belli bolşy ýaly bütün bir dessany şahyrana beýan edip halk köpçüligine ýetirip onuň içindäki şygyrlar bolsa aýdym edip ýerine ýetirmege milli bagysçylyk sunwatymyzyň desantçylyk ugry diýilýär. Aýratynan bu ugrumyz salarsaryk ýolyna hemem ýomut gökleň ýolyna hassa bir ösüp kämilleşipdir. Anha hemmemiz bilýäs salarsaryk ýolyna Gurt Ýakubow özüniň bir kyssalary bilen halk köpçüligine ruh lezzet beripdir. Häzirki döwürde de näme Gurt Ýakubowyň şägirdleri
bu yol dowam ettirip häzirki wagtda şol kıssa aýtmagy dowam edip gelýärler. Bagçylyk sungatymyzyň ýomut göklen ýoluna da desançylyk ugrumyz has bir ösüpdir, kämilleşipdir. Ýagny ýomut göklen ýoluna Görogly Şah desany, Şah Senem Garyp, Leyli Mejnun desany, umuman ähli bir şey nusgaw edebiýatymyzda ýazylyp geçilen desanlarymyzyň ählisi diýen ýaly yerine ýetirilýär halipalar tarapyndan. Häzirki wagtda biz şu desançylarymyz dinlänmizde elbetde olaryň bir joşup desanlarymyz şahiranalyk bilen yerine ýetirişine haýran galýas. Halipa gepleşimiň şu ýerine siziň yerine ýetirmeňizde bir halipalardan we miras galan aýdymlardan birini aýdyp beräýsiňiz, gepleşimiz soň söhbetde şu arka dowam edýär. Baştyna Neçin menden yüzenerdin edidim hav edidim. Dağlar erder bu çeken ahım gel ahım gel ahım. Neçin menden yüzenerdin edidim hav edidim. Yolla şeýlep algyl meni ýanyňa, ýanyňa, ýanyňa. Aýlanaýan atyň bile donuňa, donuňa. Men gurbanam şöwketiňe şanyňa, şanyňa, şanyňa. Neçin menden yüzenerdin edidim hav edidim. Edidim hav edidim. Ay burulidim üzüň täze yapragy, yapragy, yapragy. Koydum hicranlı dağı, gel dağı. Gel hemrahım bugün ayrılık çağı, gel çağı, gel çağı. Neçin menden yüzenerdin edidim hav edidim. Göterdim perdeni güllek yüzümden hav, yüzümden hav, yüzümden. Akıl bolsaň mani algyl sözümden hav, sözümden. Selvin ýadyr ýaşapdyryp gözümden hav, gözümden hav, gözümden. Neçin menden yüzenerdin edidim hav edidim. Edidim hav edidim. Neçin menden yüzenerdin edidim hav edidim.
Halipa şähertlik ýol barada mümkin bolsa gepleşigimiz dowam edäýsek. Elbette şu ajaýyp döwrümizde Türkmen halkynyň milli lideri gahrman hem mehriban arkadagymyz Halipa şähertlik ýolyna aýratyn üns berýär. Uly mümkinçilikler döredilip berilen milli başçylyk sungatymyza uly üns berilmesiniň özi biziň şu sungatymyzyň hassa bir ösmegine hem ýaş başçylarymyzyň hassa bir kämilleşmegine uly terg berýär. Talip ýaşlarymyz ilki bilen saatçylyk mekteplerine Halipa şähertligiň üssü bilen milli aýdym saatlamyzy öwrenýärler. Soňra ýürüýte saatçylyk mekteplerine biziň şu Maýkuliwadyň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda Halipalar ýoly bilen Halipa şähertligiň üssü bilen biziň milli başçylyk sungatymyzyň ähli ýollaryndan bilim almagy uly mümkinçilikler we sungatymyzda uly ýyz goýup giden halipalardan tälim alan bir näçe halipalarymyz bar. Ýaş molimlarymyz başçylyk sungat kafedramyzda zähmet çekýärler. Ýaşlarymyza, ýaş taliplarymyzyň kämil derejede bilim almaklary üçin mehriban hem gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň döredip berýän uly mümkinçiliklerinden peýdalanyp ýaş nesillerimizi hünärli bolmaklar üçin ihlasymyzy gaýgyrman zähmet çekýär. Biziň Türkmenistan watanymyzda öz zehiniň açyk görkezmek üçin uly mümkinçilikler döredilip berilýär. Ýaşlarymyz üçin çalsana bagşy atly bäsleşiginiň yglan edilmegi munyň bir aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Çalsana bagşy atly bäsleşigine gatnaşmak üçin talip ýaşlarymyz ýa-da uçurum bolan taliplerimiz özleriniň bir näçe aýdym sazlarynyň üstüne hasam bir köp işläp milli aýdym sazlarymyzyň inçatyrlaryny öwrenýärler. Hemem çalsana bagşy atly bäsleşigine gatnaşyp görnükli münasip orunlara eýe bolýarlar. Munyň özi bolsa näme? Dogrudanam döwrümizde milli başçylyk sungatynyň hatda bir kämilleşýändiginiň bir aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Sag bolun Halipa, gepleşimiň şu ýerine ýene de siziň ýerini ýetirmeňizde bir ajaýyp aýdymlaryň bir ýerini diňläýin. Akıl gözde yaşım dönüs hillara ay bilbil uçu dağlar gönlüye güllere başın alalı giden
Rekim kılan garip biçarenin ahvalına Yüreği daştan atiçin mehribanım Nededir, nededir, nededir Yüzü kaddi vazbani aysam tükenmez o soğukuşan Hem yenen herkes vedi şeker keşanım Nededir, nededir, nededir Ey nededir, gel o nededir Yüreği daştan atiçin mehribanım Nededir, nededir Halipa gepleşmede gelip bir aytıp beren aydımlaňyz üçin, bir gyzykly gurrunlaňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sesiňiz mundan welekde hassa belentde ýaňlantyn Halipa. Sag bolun, Şahyr atamyzyň ýagny Matumul Pragynyň şygyrlaryna täze aýdymlar döredilýär. Mukamçy kompozitorlar tarapyndan döwrümde wasp etýän birnäçe aýdymlar döredilýär. Munyň özü bolsa näme? Biziň milli bagçylyk sungatymyzyň hasda kämilleşýändigini görkezýär. Biziň ajaýyp döwrümüz bar, berkarar ýurdumyz bar. Asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne
bagtyar ýaşaýan halkymyz bar. Halkymyzyň bolsa ýüreginde biziň bir türkmen halk aýdymlarymyz uly orun alypdyr. Milli bagçylyk sungatymyzyň türkmeniň gazma dutaryndan çykýan owazyň milli bagçylyk sungatymyzda uly ýyz goýup giden bagçylarymyzyň ýa-da häzirki döwürde bir aýdymlar ýerine ýetirýän bagçylarymyzyň sazlaşygynyň bardygyny, şeýle-de bir milli bagçylyk sungatymyza ullakan bir sila hormatynyň bardygyny aýdym görkezýär. Türkmeniň milliligine, milli aýdym saz sungatyna uly sarpa goýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyz bar. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşatýan türkmen halkynyň milli lideri mehriban hem gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýas. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sağ, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. İl ýurt bähwetli, adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Mehri Halipa sağ bolun aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, beren gyzykly gurrunlygyňyz üçin sesiňiz mundan öýläkde belent ýaňlanmagyny arzu edýär. Bize şular ýaly gepleşikler döretmäge, türkmeniň bagçylyk sungatyny ösdürmäge, Halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge döretip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sağ bolsundan aýdýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri el mudama rowaşlyklary beslensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň şu gedek sany geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň innik sanlaryna görüşýänçek hoş sağ bolun.